Assalamu alaikum ildeşler. Tamamen oturulmadınız. Benim şu Türkmene değişli olan sonki aktual tema vardır, yollar vardı. Şuna düşüncemi aytmakçı da. Indi bizim yollar baştan alsak näli müşmüşlüğünü yapalı, müşmüşlüğünün açılmakçı olun. Hiç öyle yürüdük ki demesi yok, bunun gücü yok da. Şöyle deyip kağıdı görkezlen yok da yine açıldı, ne yapıldı deyip. Endi onu edip bilmeýärler. Bahana halkyň arasyndan korona diýdiler. Birinkiler mi ýutdular muny. Indem näme daşardan batyş bardyr. Täze prezident diýip oturdular ýani. Seçime meňzeş uzat edilen Serdar açjakmyşyn. Ýok Serdar açmaýar ol. Serdar näme otaýda Serdar kim? Serdar bir jinaýat stoparyň oturtmasy. Ol öz pikirem bolmadan sözüm bolmaz. Ol şu arkasyndaky ony oturdan adamlar bardyr. Şolaryň pikirini aýan etmek üçin. Bir habar bardyr mediada ýaýran 24-nji ýyla çelle uzatmalar geljekmişin diýip. Bir halka bolsun diýip edilen oksol bizim planlamamız var 24-nji ýyla çelle. Şolar içeri almaly däl ýene dowam etmeli saklamaga diýip ýer edilen habar bolam. Indi ortetden Türkiýeden uçarlar boljakmyşyn. Finet görseňiz şolar ortedin kam Türkmenistanyň kam Türkiýanyň kam döwlet şekilli bolanda ýani dokumentallygy aýdylýandyr. Aýyň plançasyndan şeýle saparlar boljakdyr Türkmenistana diýip. Ödem Finet görüňdiňe ýurtdaşynyň hava kampaniýalary ulanyljakdyr. Bu näme diýe jinaýat topar üçin biz öňem gerek geldik. Endi şu adam gerek gel. Ýöne şu batys ýani kaçmaly batys we daşar döwletlerden içeri alaýmaly ýollar açaýmaly. Şeýler diýjek boldum. Ene şeýler düşünjem barda şu arada. Siziň näme pikiriňiz bar? Aşagda kommentde ýazarsyňyz. Onsoň bir mediada näçe özlerini prezident seçim diýä ýene diýä bir käwat biri bilen urşan olarlar. Bu oýunlara hiç gelmeýän bularyň. Bular sizi halky güýmemek üçin edilen zatlar da bularň öz pikiri ýok. Bularda berilen buyruk şu halky güýmemeli, halky näl güýmände de näl güýmeldi. Siziň kelläňizde pikiri ütgetmekçi da bular niýeti. U käwat urşan olar biri bilen bularyň senen pikir etmeli da halk köpçüligi, sen men ýanky halk köpçülik bular öz arasynda lalşanoklar näde Türkmenistany düzeltjekler diýen. Ýani sende şo pikiri döremegine ertä bilen hereketleri. Bular näl bular amar oýnatgy hakyna tutulan adamlar bilemok näçe çalýar bular ýa muhtarym işleýärlermi ýa içeride biznesler barmy idarlaşdyrsaň belli boljak dal. Ýöne men niýeti esasy niýet şolaryň halkyň kellerini bir-birine jewsleşmesin diýip ýani halk bir-birine ýakynlaşmasyn diýip edilen hereketler de pikiriňizi bular psikologiýasyny bilýärler da bulara ýani tema goýulanda şunlara hereket etseňiz sizler şuna hereket etmelisiňiz diýä. Bulara buyruk berilende şol bulara şol hereketler edýärler. Soň halkda köpçülikde dörejek pikirini bilýärler da. Şu hereketden soň näme pikir dörer abyşny adamda. Şu sebäplen edilen oýunlar. Sag bolun. Allah ýalkasyn ýene görüşer. Her bir ortağımyzyň atylan pikiri size göwnüjay bolan ýani habar da men öz pikirim diýip kabul etmäň. Şu näme üçin şeýle habar ýaýýar? Näme üçin şol şeýle bolup bilermi diýip faktlar, zatlar bilen ýani analiz etjek bolun. Bolmada bizden tekkän oýnarlar, süýrä ýörerler daşar döwletde çüýräk gider.